Ikisini bile garyp dargatdyrýar. O ýogsam ony ikisini ýökejegini etse, oň ýüzi süzülip gidýär. Ersip bolanok o. Düşýände keçäýseň şo bolanok, süzülip gidýär. Bu wagt bu ýüňüň hemmesi ýumşajyk, gowuja, arassaja. Öz eliňde-de näme, men oňa ullakan hem edem diýmedim, biraz kiçiräk et diýdim. Ikisem bir bir ýerik bakýar, bunu ine bükdürme, indi şuňa saramaly, şundan alyp şuňa saramaly, bärkine gelýär, seret. Onda ýene beýläk gidýär. Men şu wagt söksem bunu sökülensoň buňa sarap, onda ýene-de şuny daň, ýene şeýtýän men. Sebäbi taý uzyn-da, onda ýer ýer gerekde neme etmäne. Dört tarany uzyn. Gaty towla, gaty towlasaň näme bolýar diýip, ýygar ýygar bolýar diýip. Men ony biraz gatyrak towlaýan, ýöne gaty towlamak. Ony ýygar ýygar bolmasa gowy-da, ýazgynjak bolup dursa.